Benim adım Murat, familiyam Qurbanov, kakam adı Kılıç. Öýde Türkmenistan'a ejem kakam doğumum kaldı. Olar okap ýörler, işläp ýörler. Olar hökümet kömek edýär okumalar. Hiç problemam yok. 2005 ýylda men maşalam bilen Fransa geldim. Şu möçelli Fransa'da yaşap gelýär. Näme diýsem ýa-ni akla sığmajak problemler. Menin aile bilen 4 tane çağım var. Çınar ýerde. Produkta ýok. 3-4 ýyllykda has elbetde işleýärdi. Men özüm işläp ýörüm. Elbette bu ýerde bir sorun ýüze çykýar. Onun sebebi mena şu Türkmenistan halkyna garşy lewatly, aşgabatly, ýa-ni Daşoğlu, Balkanly, benim nasyonlar düşman bütün Türkmen halky. Men devleti son neçelerdir. Koşullarında giderim. Türkmenistan'ın ösüşünü duralım. Ve devleti maksadımız bilen gider. Son neçeli şunan bitiririz. Bir haramzada düğünü, korku, adam satıp gören, halkını satıp gören, yurdunu satıp gören bir düğünü, korku. Murat Qurbanov devlet lideri.